Bäşlenji jelese dinde mejburçylyk ýoklugynyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Hop musulman doganlarym. İnşallah ki La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah'ny bir hetde inşallah ki düşünişip barandyrys. Hakykatynda bir adam şu kelemäni düşünse, şoň zindigisinde tahavvul bolýar. Şoň zindigisinde bir çyndan bir musulman dogan bar ahim, hakykatda bir yngylap bolýar. Her kim şuny düşünse we şuň tagazasyna görä amal etjek bolsa. Her bir adam eger şuň tagazasyndan düşünip-de, islegini düşünip-de amal etjek bolsa musulman dogan, şol şol adam hakyky Hudaý bilen pygamberiň aýtýany boljak bolup bilen musulman bolýar. Biz onda geçenki jelsede gürrüňiz şuňusyna geçdi ki, Allah tebarek we taala Pygamber Hudaý salam şu la ilahe illallahu Muhammed Resulullah'dan bizden islegi şu boldy ki belki awalky bölegi asli gürrüň la ilahe illallah'dan asli gürrüň şu boldy musulman dogan ki biz fakat Allah'na ibadet edeyli we biz fakat Allah Taala'na itaat edeyli. Wagty bir adam şu çarçup, kanun, düzgüni öz vücuduna salsa musulman, diňe Hudaýa görä bolmaly. Halka görä bolmaly, ile görä bolmaly. Ha, nefse görä bolmaly diýen duýgyny düşünip-de, şuny kabul edenden soňra sen indi aýt, adama mejburçylyk gelýärmi ýa gelmeýärmi? Kabul etmäpdirsiň, kabul etme. La ikrahe fid-din, dini mejbur kabul etmekde mejburçylyk ýok diýipdirsiň-de. Saňa nehi namaz buýrulanak, arada buýrulanak, zikr buýrulanak, telawat buýrulanak, seň öňüňde lawurdap duran jähennem bar. Emma wagty ki sen Allah Tealaga iman getirip, Resulullaha iman getirip, jennet jähenneme iman getirip, indi diliň bilen la ilaha ýok, elahi illallah diýdiň, ýagny men fakat Allahny ibadet etýän we fakat Allaha tebarek we taalany itaat etýän diýip aýtdygyň şu musulman dogan. Onam ştada şuňa mejburçylyk diýilýärmi ýa diýilmeýärmi? Şuňa söz bermek diýilýärmi ýa diýilmeýärmi? Onam wagty ki şu la ilaha illallany düşündiň dämi indi? Şu manyny töre la ilaha illallah Muhammed Resulullah Sen zendigiňde saňa jogap berýär. Sen aýdypdyrsyň la ilaha ýok laýygy ibadet we laýygy itaati illallah Allahdan başga diýipdirsiň-da. Diňe Hudaýa ibadet etmeli we diňe Hudaýa görä bolmaly diýip aýtdygyň daşy. Onam şu saňa her lähze zendigiňde ýa çyragy söz berýär bilýän zadyň hakynda. Ýogsa-da bilýän zadyň hakynda çyragy gyrmyzy berýär etmelýäniň hakynda. Bilmeýän zadyň hakynda çyragy zert berýär eşke sen ştada nämeni bilmän dursuň gidip soraýyn diýip barýan musulman dogan şony yzarlama bolýar. Pes onda Allah tebarek we taalaň Kuranda hem çynany ki diňe özüne ibadet etmekniň hakynda maňa saňa dessur berişi ýalak diňe özüne görä bolmakda Hudaý taala dessur beripdir. Bar Kurany oky Fed'ullaha muhlisina lehu'd-din welew kerihel kafirun. Fed'ullah Allahny çagyryň, Allahny ibadet ediň. Näme ýagdaýda? Muhlisine lehu'd-din, halys etgüjüň halyňda şol Allaha etaat edýär. Seniňki bir Allaha ybadat etmeli diýip etigadyň bar, bir Hudaýa sygynmaly diýip etigadyň bar. Allah teberek we taala şuň yzyna näme diýýär? Fed'ullah, Allahny ybadat ediň, Allahny çagyryň. Muhlisine, halys etgüjüň halyňyzda lehu lehu'd-din şol Allaha ed-din ybadat etaat edýär. Ýagny seniňki bir Hudaýa ybadat etmeli diýip aýtýarsyň, pes indi seň etaatyň-da halys bolsun diýýär musulman dogan. We iza sa'alaka ibadi her wagty ki Muhammed Mustafa meniň bendelem anni meni Allahdan sorasalar, Allah daşmy ýakynmy diýip sorasalar, we iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib Allah ta men ýakyn diýýär. Ujibu da'watad da'i iza da'ani ýalbarýan doga edende, sygynanda, çagyranda Men şoň jogap şoň etýän dogasyny ojibu men jogap berýän, jogap berýän diýen näme? Şoň ugruna düşýän, şoň işini dogrulaýan diýip aýtdy Hudaý Taala. Men şoň muşkilini hal etýän diýip aýtýar Hudaý Taala. Siz näme ediň diýýär. Felyestejibu li, pes siz meň ahkamatymy kabul ediň diýipdir Hudaý Taala. Siz meň aýtýanym ugruna boluň diýýär. Wal yu'minu bi la'allahum yarşudun. Men Allaha mu'min boluň, şaýat ki siz barahym ýol taparsyňyz diýýär. Biziň Allah tebarek we teala Kuranda öz jogap berjekligini, bendeleriniň işini dogrulajaklygyny aýtşy ýalak bizden de tagaza edipdir. Fellestejibuli siz maňa görä boluň diýipdir. Siz men menden isleýşiňiz ýalak, menden isläňizde men siziň ugruňyzda bolşum ýalak, siziň işiňizi dogrulaýşym ýalak, siziň muşkilatyňy hal etşim ýalak, sizi medede nusrat etşim ýalak, Felyestejibuli, siz-de maňa meniň dinim medet ediň, meniň dinim nusrat ediň, meň aýdanyma görä boluň, meň şerigatyma görä boluň diýýär musulman dogan. Fed'ullah, Allahny çagyryşyň ýalak. Diňe bir Hudaýy çagyrmaklyk, ybadat etmeklik seň agydaň bolşy ýalak, Allah Taala näme isläpdir? Muhlisen lehu'd-din. Halys etüwjüň halyňda şu Allaha etagaty. Diňe etagatyň Allahdan üçin bolmaly. O wagt şu çarçuw musulman dogan düşünenden soňra, hä, indi ştada bir gürrüň bar dagy nüwede, günäkär bolýas, kim barka günä etmesin. Ýalňyşýas, kimkä ýalňyşmasyn. Kutahy etýäs, kim barka kutahy etmesin. Bilmän etýäs, kim barka bilmän etmesin. Şu hemme zat hemme kişi batanak. Ştada Hudaý Tagalaň pygamberi näme diýýär? Mä min abdin yuznibu zemben hiç bir bende ýok günä etsin diýýär. Bolýan zat. Gitsin näme etsin diýýär? Gawulyk bilen dehek kylsyn diýýär. Onsoň soňra näme diýýär? Feýusalli rakateyn iki rekat namaz okysyn diýýär. Soň üstüne Allah Tagaladan ýalbarsyn diýýär. Ohm Hudaý teberek we taala şony näme diýýär? Bagyşlar diýýär. Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Walaw ennahum izzalamu anfusahum. Her wagt ki şol Meniň bendelim öz nefslerine zulum etseler, zat etseler, festagfirullah, Allahdan ýalbarsalar, Hudaý Tagalama sygynsalar, ýejidillaha gafurar rahima, Allah Tagalany näme gafur mähriban taparlar diýdi. Pes onda musulman doganlarym we dykgat ediň, wagty gelen şu çarçuwy düşündiň dämi? Hudaýa görä bolmaklygy, pygambere görä bolmaklygy düşündiň dämi? Sen şu çarçuwy düşünenden soňra her ýerde biziň kemçiliklerimiz gözümiziň öňüne gelipde, rahatjak şuny toba bilen, istigfar bilen jobran edip öe gidibermeli. Emma wagty bir adam şuny düşünmese, oň alyp barýan düzgüniniň özi Hudaýa ters. La ilahe illallah dil aýtýar. Muhammed Resulullah dil aýtýar. Emma şerigata görä-de, hem Allah tebarek we şonuň hakynda näme diýipdir? Ol adamlar ki, dili bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýe, emma bir Allahyň ybadatynda de, bir Allahyň itaatynda de, Allah tebarek we taala şolardan Kur'anda muhtelef aýatlarynda şolary ýaman-ýaman suratynda barahym at tutup, ýagny şolara lakap goýup we şolar barahym Hudaý tebarek we taala yrtyba edipdir öz pak kelamynda. Mebada biz şoglamaýly. Awalky aýatyny okyp bereýin. Bizden dykgat edip musulman dogan, hemçinaniki bir Allany ybadat etmeklik biziň etikadymyz bolmaly. Diňe bir Hudaýa görä bolmaklyk biziň etikadymyz bolmaly. We her ýerde şondan ýadan ýerimizde toba istigfar bilen şuny jobran etmeklik gerek. Ýok, Hudaý saklasyn, Özümize sürgün düzüpdirse, aý, halka görä bolubermelidir, ile görä bolubermelidir. Kynçylyk düşende yza gaýtjak bolsak, narahat düşende yza gaýtjak bolsak, kemçilik gelende yza gaýtjak bolsak, hoşluk bolanda öňe geljek bolsak, Hudaý tebarek we taalaň biz aýtýan bendesi musulman dogan. Onda Kuran okyp berin. 11-nji aýat Sure Haj barda oky. Allah Taala näme diýýär onda? Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan badylar ba Allah'ın ibadet edýärler ala harfin bir gapdalla. Başga bir tefsirde de ala harfin ala şekkin diýipdir. Bir şekde Allah'ın ibadet edýärler diýip. Kim aýdar men Allah'ın gapdalda ibadet edýän? Her kim men meýdanda diýýär, akça börük bilen Selle bilen, sakgal bilen men meýdanda diýýär. Her kim bir gapdalda diýýär, diýýär, biz-de Hudaýyň şakiri, men Hudaýyň muhlysy diýýär. Emma Allah Taala şony belli edipdir. Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar, Allahny bir gapdalda ibadat edýär. Näme diýdiň ýa Allah? Men gapdalda bolamaýyn. Sen gapdalda bolama. Men meýdandamyka? Sen meýdandamyka? Sen nirde? Seň duran jaýgaň nirde? Fe in asabahu haýr, alyp barýan diýanat ýolunda haýyr ýetişse, hemme kişi berekella barýar, at dakanakly Allah kuwwat berýärle. Hawa, müşderi-de jaýynda, müşderi-de azalanak, äňgüşnema bolanak, hemme kişi barýar, muňa höre-köşeläp Allah kuwwat berip gezip ýärle. Onda näme bolýar diýýär? Itma'anna bih, mutmeýin bolýar. Hä, meň alyp barýanym gowy bolmaly. Wa in asabethu fitne, alyp barýanyna kynçylyk gelse, at daksa sakgalyna, Onsyna, toýuna, ýasyna, ýene bir zadyna milletiň kefi derekli, kynçylyklar derekli, narahatlylar derekli, inkalebe ala wajhi, yzyna öwrülse diýip. Allah Taala näme diýip şuň hakynda bilýärmi? Näme diýipdir şuň hakynda? Hasiret dunýa wal ahiret, dünýä ahiretde betbagt şul adam diýipdir. O näme diýip? Kynçylyk derekli meýdany boşadypdy. Kynçylyk derekli Hudaýy terk edipdi. Narahatlyk derekli Hudaý bilen pygamberi terk edipdir. Şo taýda musulman dogan la ilaha illallahu Muhammed Resulyň tagazasy ki biz yslama görä bolaýly. Diliň la ilaha illallah diýip, emma Hudaýa görä bolmasaň, pygambere görä bolmasaň, ferişdeler näme diýip aýtýar diýe bilýäňmi? Ýalançy ýene aýtdy diýip aýtýar diýe. Inşallah indiki dersde men şoň hadysini okyp bereýin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.